Tokoydaky beýleşik. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir wagtlar bilesi gelji haýwanlaryň ýaşaýan tokoy bar eken. Şol tokoyuň şaty bolan ýolbars bolsa matematika bilen gyzyklanýan eken. Şa ýolbars mundan başga-da her hili tejribeler geçýärmiş. Ýene-de ol tokoyda ýygy-ýygydan beýleşik glan edýärmiş. Beýleşigiň şerti her ýyl üýtgeýän eken. Şol ýyl geçirilýän beýleşigiň şerti sanlar bilen baglanyşykly bolupdyr. Şa ýolbars bir gün ýegri dostlary bolan alim Pil bilen professor Jrafany çagyryp olara şeýle diýipdir. Bir aý soň bir beýleşik gurnajak. Şol beýleşige isleýän haýwan gatnaşyp bilýär. Sizem men kömekçilem bolarsyňyz. Alim Pil, bagyşlaň welin o nähili beýleşikkä? Tokoydaky haýwanlar näme taýýarlyk görmeli bolar? Siz sanlar bilen baglanyşykly näme sorajak bolýaňyz? Diýipdir. Ýolbars bolsa, menem şonu aýdaýyn diýip durdum. Arman sözüm böle aýdynlar. Tügeleme, bilimdarlar has üýtgeşik bolýar. Sorajagyny bilýärdim-de. Hä, soran bolsaň onda aýdaýyn. Beýleşige gatnaşýanlar birden 100-e çenli sanamaly bolar. Alim Pil ýene sorag berýär. Ýolbars ağa, onda olar sanlary 2-2den sanamaly, şeýlemi? Ýok Pil gardaş. Sanlary hem 1-1den, hem 5-5den, hem 10-10dan sanalmaly. Onsoňam isleýän sanymdan başlap 100-e çenli 1-1den, 5-5den, 10-10dan sanatjak diýip ýolbars jogap berýär. Siz mundan başga da zat soramakçymy? Diýip Jrafa soraýar. Howa sorajak. 50den başlap iýza 1-1den, 5-5den, 10-10dan sanamagy buyurjak diýipdir. Pil, ýolbars ağa, 20den başlap 2-2den iýza hem öňe sanamaly etsek, nähili bolarka? Diýipdir. Gatyk olar, Pillot. Barın, jarydym. Tokoyda beýleşigiň bolýanyny eşitmän galan bolmasyn, diýip ýolbars sözüne jemläpdir. Şondan soň tokoyda gutgun turup başlapdyr. Sebebi ol beýleşikde ýeňiji boljak haýwan tokoydaky matematika mektebiniň müdiri edip berilenjekmiş. Mektebiň müdiri bolsa, okuwçy kodup isleýän wagtyň padşa bilen arkaýyn duşup bolýan eken. Onsoň ýolbars padşa beýleşiginiň ýeňijisine jaý berjekmiş. Beýleşigiň şertini eşiten haýwanlar dükanlardan san çöplerini, hasap kagazyklaryny satyn alypdyrlar. Olaryň käbirini bolsa, enatası ýürüýteler beýleşik üçin taýýarlapdyrlar. Beýleşige gatnaşyklaryň köpüsi sinodan geçip bilmeýänler. Soňky tapgyry towşan, möjek, maýmyn, tilki, nasro hem keyik galypdyr. Ýolbars soňky duşuşy üçin taýýarlyk görüpdir. Ol sagyna alim Pili, çepine professor Jrafany oturdypdyr. Ahyrky tapgyrdaky haýwanlar ýeke-ýekeden ýolbarsy öňüne geçip, onuň berýän sowallaryna jogap bermeli eken. Pil bilen Jrafa bolsa, olaryň utup bahalaryny hasaplaýarmyş. Tomoşaçylar üçin oturar ýaly oturuşy goýulypdyr. Ahyry beýleşik başlapdyr. Tomoşaçylar ýarşýanlardan has bolgunýan ekenler. Sahna birinji bolup keyik çykypdyr. Onuň ýüregi gürsilläp urýan eken. Padşa ýolbars şeýle diýipdir. Keyik, bolhany 100-e çenli 1-1den sanap başlap. Keyik derrew sanap çykypdyr. Tomoşaçylar gaýyryşyp çapak çalypdyrlar. Ýolbars ýene-de sorag beripdir. Bolanda bu gedek 35den başlap 5-5den 100-e çenli sanap galy. Keyik onam sanap beripdir. Onuň ýüregi soğurlara gelipdir. Şeýdip beýlek haýwanlaram sahna çykypdyr. Maýmyn 2-2den 20-ýe çenli sanap durka, 16-dan ýokup 20-ýe geçip gidipdir. Nasorak bolsa 20-den ýylykkan 2-2den sananyň 8-den 4-e geçipdir. Towşanam 100-den iýda 5-5den sananyny, tilki bolsa 100-den iýda 10-10dan sananyny 2-den ýalňyşypdyr. Netijede möjek bilen keyik
bar soragy bilip deňe-deň bolupdyr. Paça olaň ikisini hem ýeňiji diýip aglan edipdir-de olary sylaglapdyr. Tomaşaçylar bolsa bahana bilen şol sanlary sanamagy öwrenipdirler.